Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Köpçülüklerin göçegeçlüğün netijesini emele gelýän global diasporalar ilmi nokta nazardan esasan 4 bölege bölünýär. Pida diasporalary, zähmet diasporalary, kolonial diasporalary ýa-da sowda diasporalary. Migrasiýa meselelerini öwrenýän käbir ilmi işlerde diasporanyň 5-nji görnüşi, medeni diasporalary hem bu sana bogoşulýar. Ol ýa-da beýleki ýagdaýlar sebäpli öz watanlaryny terk edip özge ýurtlarda mesken tutan adamlar diaspora jemgyýetlerini emele getirýärler. Öz dowduk diýarlarynyň aýrylyp başga ýurtlara göçüp baran adamlar ýadylaryň ýaşaýyş medeniýetine uýgunlaşmakda kynçylyk çekseler, tebii taýdan öz dilini gürleýän, öz ýylynyň adam gatnaşyklarynyň habarly tanyş ýüzleriň gözlegine çykýarlar. Bir meňdeş medeni gymmatlyklary şärik bolan adamlar öz aralaryna has ýakyn gatnaşyklary ymtylýarlar we wagtyň geçmegi bilen köpelip diasporalary emele getirýärler. Adam öz dowduk diýarynyň aýra salýan sebäpleri esasan iki topara bölünýär. Meýletin sebäpleri ýa-da mejbury şertler. Kimdir biri has amatly ýaşaýyş durmuş şertlerine eýe bolmak üçin öz ýurdunu taşlap özge ýurda göçüp barýar. Daşary ýurdun amatly iş şertleri, ýaşaýyş şertleri bilen tanışýar. Täze şertleri oňa has ýakymly, has amatly geljegi wada berýär. Ol soňlugy bilen baran ýurduny öz milletine degişli adamlar bilen tanışýar. Olar bileleşip öz milletine mahsus adamlardan ibaret diaspora jemgyýetine emele getirýärler. Bu meýletin migrasiýa mysal bolup durýar. Ýa-da ýokary bilmeli bolsun daşary ýurtlara göçmeli bolan adamlar soňu bilen baran ýurtlaryna has amatly hüner we iş mümkinçiliklerine eýe bolup şol ýerde galmagy saýlap alýarlar. Bu hem meýletin migrasiýa mysal bolup durýar. Ýöne göçegeçlik ýa-da migrasiýa ilmidama meýletin sebäplerden uguralmaýar. Kimdir biri öz ýurduna beýwagt turan uruşdan, gan döküşüklükden halas bolmak üçin özüniň we ýakyn howsarlarynyň janyny halas etmek üçin dowduk diýarynyň bosup parahat ýurtlara göçüp barýar. Ol baran ýurduna bosgun bolup belkide öz ýylynyň hasraty bilen ýaşaýar. Ýöne wagtyň geçmegi bilen öz ýaly köpçüliginiň tolkunyna garylyp gatyrýar we öz milletinden bolan adamlaryň diaspora jemgyýetine goşulýar. Bu bolsa mejbury migrasiýa mysaldyr. Meselem 19-njy asyryň ahyrlaryna 20-nji asyryň başlaryna ýüzlerçe müň türkmen owul başda Rus imperiýasynyň goşunlaryndan soňra bolşewik häkimetiniň agylygynyň gaçyp goňşy Owganystany we Irany bossy. Häzirki wagtda Owganystanyň we Iranyň hususan demirgazyk sebäplerini millionlarça türkmen ýaşaýar. Olar öz ýanlary bilen türkmen dilini we türkmen medeniýetini hem alyp çykdylar. Bu hem mejbury migrasiýa mysal bolup durýar. Aradan 100 ýyldan gowrak wagt geçdi. Ýöne goňşy Irany we Owganystany bir meňdeş etnik kimlige eýe bolan millionlarça türkmen henidem Türkmenistan bilen aradaky gan bagyna sarpa goýup ýaşaýar. Ýakyn tarih dünýäniň durly künjeklerini mejbury deportasiýalar zerarly öz ýurtlarynyň köpçüliklerini göçürilen adamlaryň döreden diasporalaryna şaýat boldy. Meselem Sowet häkimetleri 1944-nji ýylda 200 000 töwereg Krym tataryny Krym ýarymadasynyň mejbury çykaryp Sowet Soýuzynyň beýleki käbir künjeklerini hususan Özbegistana ýerleşdirdi. Mejbury deportasiýalarda onlarça müň Krym tatary aradan çykdy. Bu hem zorlukly migrasiýalara mysal bolup durýar. Ýa-da bolmasa 2011-nji ýylda Siriýada turan grajdan uruşy 6,5 milyon töweregi Siriýa raýatyny öz ýurdundan göçüp çykmaga mejbur etdi. Olaryň tasýarpysy häzirki wagtda Türkiýede bosgunlukda ýaşaýar. Milyonlarça Siriýaly ata watanlaryny beýwagt tutaşan gany uruş zerarly mejbury göçegeçlige sebäp boldy. Uruş dünýäniň käbir künjeklerine bosgun krizisine ýol açdy. Parahat ýurtlara bosguny çykan Siriýalılar daşary ýurt döwletlerini täze diasporalar emele getirdi. Bu ýagdaý mejbury migrasiýanyň netijesini, tebii proses netijesini emele gelen pida diasporalaryny mysal bolup durýar. Agyr agresiýalardan, gazaply dawa jenjellerden, gany uruşlardan ýa-da agyr ýekirmelerden halas bolmak üçin öz watanlaryny taşlap daşary ýurt döwletlerine göçüp baran adamlar tebii häsiýetde pida diasporalaryny döredýärler. Elbetde olar öz döreden jemgyýetine pida diasporasy diýip at takmaýar. Ýöne diasporalary ilmi taýdan öwrenýän jemgyýetçilik ilmlary şeýle diasporalary pida diasporalary adlandyrýar. Pida diasporalary öz boluşly hakydany saklap galýar. Adamlaryň duçar galan zulmy we zorlugy baradaky gürrüňleri we kıssалary nesilden nesile geçýär. Şeýle diasporalaryň edebi döredüjiligini nalalary we elegelere duş gelmek mümkin. Edebi döredüjilik barada aýdylan umuman diaspora medeniýetine orta çykan eserleriň agramly bölegi nostalgiýa, ahmyr, nalyş, deýrenç, küýsek ýa-da hasrat temalary bilen tapawutlanýar.
Ya dillerde wagtyň synagyndan geçmegi başaran kesekler jemgyýetleri diaspora hökmüne saklanyp galýar. Wagtyň geçmegi bilen bu toporlar degişli ýurtlarda azlyk toporlary adlandyrylýar. Azlyklar kategoriýasyny öz hukuklaryny gazanmaga dalaş edýärler. Entek diaspora hökmüne dolu kämilleşmedik toporlar bozgunlar toporu hökmüne ýa-da daşary ýurtlar kategoriýasyny ýa-da migrantlar toporlary hökmüne adalýarlar. Adamlar taryhyny diasporalaryň geçmişi aňyrdan gaýdýar. Meselem, Ýewrey diasporasy ýer ýüzünde müňlerçe ýyl bäri agyr synaglary başdan geçirdi. Ýa-da bolmasa dürli döwürlerde Ermeni diasporasynyň duçary bolan şertleri ýa-da dünýäniň dürli künjeklerini Afrikan diasporalarynyň döreýişi jemgyýeti öwrenji alymlar tarapyndan ýakynan öwrenilýär. Düýp kökü grek dilinden gözbaş alýan diaspora sözi dargama, dargaşma, ýaýrama manylaryny aňladýar. Diaspora sözi iwrit dilinde galut, ýagny sürgün ýa-da sürgünlük sözü bilen düşündirilýän ekeni. Britannik ensiklopediýasyna görä iri Ýewrey diasporalary milatdan ozal 6-njy asyrda Wavilonlaryň Ýuda şalygyny basyp alyp bu ýerde ýaşaýan Ýewrey ýylatynyň bir bölegini gulçuluga deportasiýa etmegi bilen döreýär. Ýewrey diasporalary müňlerçe ýyllyk taryhda agyr synaglary başdan geçiripdirler. Eň ýakyn taryhda 2-nji jahan uruşy döwürlerini Ýewropanyň edil orta grupuny, Nazi Germaniýasyna Ýewrey ýylatynyň köpçülikleriniň gyrylmagy, Holokost Ýewrey diasporasynyň taryhda başdan geçiren agyr synaklarynyň biri boldy. Käbir diasporalar taryhda azy pursatlary, agyr travmalar başdan geçiripdirler. Pida diasporalar umuman aýdylanyny köplenç agy, ahmyr, zeýrenç hasrat duýgulary bilen ýetirýär. Pida diasporalary ezilen, ezir çeken adamlar tarapyndan döredilýär. Kolonial diasporalar kolonial güýçleriň raýatlarynyň öz täsir giňişligine girýän sebäpleri köpçüliklerin göçmegi netijesinde emele gelýär. Meselem 19-njy asyrda Rus imperiýasynyň Merkez Aziýa sebäplerini, şol sany türkmenleriň ýaşaýan territoriýalaryny basyp almagynyň ýa-ni Rus imperiýasynyň beýleki raýatlary dürli ýagdaýlar şol sany iş mümkinçilikleri sebäpli basyp alynan ýerlere köpçüliklerin göçüp başlady. Sowet ýyllaryna Rus harwlary, mugallimleri, injenerler we beýlekler köpçüliklerin häsiýetde Daşkende, Aşgabatda, Almaty'da Sevitin beýlek şäherlerine ýerleşdi. Munyň netijesinde Merkez Aziýada Rus diasporalary kemala geldi. Olar öz ýany bilen dilini we medeniýetini getirdi. Sowet Soýuzynyň dargymagynyň ýa-ni Sewitdäki Rus diasporalary azlyklara öwrüldi. Edil şolar ýaly taryhda Britan raýatlarynyň demirgyzyk Amerika köpçülikleriniň göçüp barmagy hem kolonial diasporalara mysal bolup biler. Demirgyzyk Amerika barada aýdylany meselem ýer döwürlerdäki gulçuluk, gul sewdasy Afrika ikliminden garaýagy gullaryň getirilmegi we soňu bilen gulçulugyň ýatyrylmagy Demirgyzyk Amerikada Afrikan diasporalarynyň döremegine ýol açdy. Kolonial diasporalar bilen bir hatarda zähmet diasporalary barada hem gurrun etmek bolar. Zähmet diasporalary bir ýurtdan başga ýurda iş üçin göçüp baran adamlar tarapyndan döredilýär. Daşary ýurt döwletlerine has özüne çekici iş mümkinçilikleri we has amatly ýaşaýyş durmuş şertleri adamlary köpçüliklerin migrasiýa iterip bilýär. Öz dogduk diýaryny taşlap ýeklenç gözlegine ýa-da has köp gazanç etmek üçin özge ýurda ýerleşen adamlar daşary ýurtda özleriniň diasporalaryny emele getirýärler. Jemgyýeti öwrenji alymlar şeýle diasporalary zähmet diasporalary adlandyrýarlar. 20-nji asyryň 60-njy 70-nji ýyllaryna ýyllarça müň türkiýeli iş gözlegine Germaniýa göçüp barýar. Häzirki wagtda Germaniýadaky türk diasporasynyň sany 3-4 million adama çenli baryp ýetýär. Käbir çeşmelerde Germaniýadaky türkleriň umumy sanynyň has köplügi çaklanýar. 1961-1973-nji ýyllar aralygyna 867 000 türk işçisi Germaniýa barýar. Germaniýadaky türkler ilki başda mihman işçiler adlandyrylýardy. Ýöne häzir Germaniýadaky türk ýylatynyň sany millionlarça adama baryp ýetdi. Türkler Germaniýadaky iň iri we iň köp adamly diaspora hasaplanýar. Türkiýeden Germaniýa tarap amalaşan zähmet migrasiýasynyň netijesinde ýüze çykan zähmet diasporasy iki ýurtda hem türk we nemes ýylatynyň durmuşyna täsir galdyrdy. Şeýle migrasiýa häzirki wagtda Merkez Aziýa ýurtlarynyň şol sany Türkmenistanyň Türkiýe tarap amalaşýar. Bu proses hem zähmet migrasiýasy we zähmet diasporasy kategoriýalaryna seljermek mümkin. Türkiýanyň migrasiýa darasynyň sanlaryna görä häzirki wagtda 220 000 töweregi türkmenistanyň kanuny esasda Türkiýede ýaşaýar. Olaryň hatarına studentlerim bar. Ýöne resmiýden sanlar Türkiýedäki türkmen migrantlarynyň hakyky sanynyň resmi sanlardan ençemesi ýokurlygyny görkezýär. Türkiýe Türkmenistanyň raýatlary üçin 2007-nji ýylda 30 gün möhlet bilen wizasyz syýahat düzgünlüğüne girdi. 15 ýyl töweregi dowam eden wizasyz syýahat düzgünlüğü 2022-nji ýylyň sentýabryna Aşgabatyň haýyşy boýunça Türk prezidenti Recep Tayyip Erdogan tarapyndan
yatırıldy. 15 ýylyň dowamyny Türkiýanyň çägine türkmen ýylatynyň sany artdy. Üstesine Türkmenistana ýaramallaşan ykdysat şertler ýurt raýatlarynyň gazanç gözlegine köpçülikliğin häsiýetde daşary ýurtlara çykmagy terdi. Şol döwürlerde Türkmenistanyň raýatlarynyň wiza soramadyk Türkiýe köpler üçin amatly ugur boldy. Ýöne häzirki wagtda bu mümkinçilikler ýatyryldy. Türkmenistanyň häkimetleri özleriniň Ankaradan eden wiza haýyşlaryny gödäwçiliksiz migrasiýanyň öňüne geçmek tynanşyklary bilen düşündirdi. Ýöne Türkiýedäki türkmenleriň ýyllar boýy duçar bolýan pasport kynçylyklary, olaryň öz resmi namlaryny türkmen ilçhanalarynyň üstü bilen uzadyp bilmediligi türkmen migrantlarynyň ençemesini onsuz hem bir kanuny ýagdaýa gödäwçiliksiz duruma düşürdi. Ýöne her nçykda bolsa Türkiýede türkmenleriň zähmet diasporasy döreýär. Bu proses belki de entek dowam eder. Zähmet diasporasy köplenç meýletini häsiýetde kemale gelýär. Adamlar öz islegi bilen meýletini öz watanyny taşlap başga ýurda barýarlar. Daşary ýurtda zähmet diasporasyny kemale getirýärler. Ýöne türkmenleriň Türkiýedäki zähmet diasporasyny meýletini migrasiýa däldi mejburi migrasiýa kategoriýasyna goşýan synçlarym bar. Bu garaýşlaryny Türkmenistanyň ykdysat şertleriň juda ýaramazlygy bilen delillendirýärler. Azatlyk radiosynyň ygtybarly çeşmeler 2019-njy ýylda soňky 10 ýylyň dowamyny 1.900.000 töweregi Türkmenistanyň uzak möhletde esasy daşary ýurtlara göçüp gidenligini habar berdi. Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy we synçy Hudaýberdi haly türkmenleriň Türkiýede döredýän zähmet diasporasy barada şeýle gurrun berdi. Türkiýe giden Türkmenistanly diaspora barada aýdylýan iki pikir hem dogry. Meniň pikirimçe sebäbi meýletin gidenlerim bar. Ýöne aglaby köprügi mejburi. Ol bilen meýletin barada aýdylanyna biz öň ýapyk ýurtda ýaşadyk. SSR döwründe Türkmenistan garaşdyrlygyny alandan soň beýle bir açyklyk bolmady. Şonuň üçin daşary ýurtlara gitmek, başga ýerlerden öz rysygyny gözlemek, gazanç etmek höwesi adamlarda aşy ýokarydy. Şonuň bilen birlikde bir näçe adam çykdy. Garaşdyrlygyň ilkinji ýyllarynda elbetde garaşdyrlyk gazanylan badyna däl, ondan bir näçe ýyl soň meýletin adamlar çykdy. Soňra ýurtda ykdysady ýagdaý gaty yaramazlaşdy. Adamlar mejburi çykmaga mejbur boldular. Şol mejburi ýagdaýam adamlary köpçülikliğin ýagdaýda Türkmenistandan çykardy. Olaryň aglaby köp bölegi Türkiýe bardy. Inni häzirki güni aýtsaň, adamlar daşary ýurda çykmak üçin para peşkeş berýärler, pasport satyn alýarlar, vizany satyn almaly bolýarlar, bilet ýagdaý ýene-de şeýle şol kynçylyklara, şol horluklara garamazdan adamlar daşary ýurda çykýarlar. Şoň bilen birlikde elbetde meýletin çykýanlarym bar, meýletin çykýanlar mejbur çykýanlardan has ağırlyk. Sewda diasporalary barada aýdylanyna haýsydyr bir ýurdun erkin sewda mümkinçilikleri başga ýurtlarda sewda bilen meşgullanýan adamlary özüne çekýär. Özge ýurda sewda maksady bilen baran bir milletiň raýatlary baran ýerlerine özleriniň diasporalaryny döredýärler. Global Diasporalar giriş kitabynyň awtory Robin Cohen diasporalaryň 5-nji görnüşini medeni diasporalar adlandyrýar. Öz watanyna ynanjy we ıtykad berarly ýanylýan adamlaryň öz ynançlaryny we medeni gymmatlyklaryny gorap saklamak üçin mejburi migrasiýa netijesinde başga ýere göçüp barmagy, şeýle adamlaryň köpelip ýyllaryň geçmegi bilen öz jemgyýetlerini, öz diasporalaryny emele getirmegi medeni diasporalara mysal bolup biler. Meselem dini jehden çemeleşilse Muhammed Peygamber ilki başta İslam dinini getirenne Mekke'de köplere özünü dinledip bilmedi. Ona eriyen adamlar Mekke häkimetleri tarapyndan ýygyrlandy. Bunun netijesinde Muhammed Peygamber özüne eriyen adamlar bilen Medine şäherine göçüp bardy. Medine halky täze Peygambere guja gaçdy we musulmanlar öz dini ynançlaryny we ibadatlaryny bu ýerde has erkin berja etmek hukugyna eýe boldy. Bu proses medeni diasporalara mysal bolup biler. Türkmenistanyň hökümeti Türkiýede häzirki wagtda ýyllarça müň Türkmenistany zähmet migrantynyň ýaşaýanyny ikrar etmeýär ýa-da bu meseleni üns merkezine getirmeýär. Türkmen ýazgysy we synçy Hudaýberdi haly häzirki günde Türkiýede ýaşaýan ýyllarça müň zähmet migrantynyň diaspora emele getirmek prosesiniň dowam edýändigini aýdýar. Edebi çeşmelerde hem siyasi maglumatlarda aýdylyşyna görä, diaspora bolmak üçin hökman bir birleşik gerek. Şol toparyň bir özara ruhy birleşigi ýa-da bir medeni birleşigi şol adamlary näkidir bir merkeze birleşdirýän umumluk gerek. Şol umumluk Türkmenistandan çykan adamlaryň arasynda beýle bir köp däl.